Gyjyma ýalykdanlaryna üşük gelliler. Eltileriniň birim ýarawsy deken görgül onda-da gelimez göräý diýip getiripdirler. Bir hepde şondan ýa geçenler ýa geçenler ýanky görgül ýogarypdyr. Soňam oňam gyzy ýekeje gyzy bar öýdýän ýaňyşmasam. Oňam gaýnylary bek tutýanlardan, ejelerine göý bermeýänlerden eken ondan aýrylan soň ýa gaýnylary gelýär. Nime kakasynyň ýanyna gyzyň. Wahy guda aýrylmy. Ýa-da ýarasyna gyzynam görsünlik getirdik. Soňky ýa görsün zat diýen bolupdyr. Kakasam şo taýda gaha depesine uranlar da görgüli innem getirmeler. Kiniň näçe getirdiň diýipdir gün ýüzüne. Şo taýda şo heleýe söwmelim däwin sen mal bolmasaň şo öl ýatan adam nädip gyzyny görsün. Sen dirka ugratmandyr, yaranok diýeni ugratmandyr. Şo porsuy bir kepde ýulman süpürülmän galanyna-da hesap bolmaz diýeni şola ýaly. Bir unjuk, iki unjuk katyaby ýatymlyk ugradyp şo ejesine sereden bolsa sogap gazanardy. Käbir we gapsyna adam ýeşenni howlusyna ýygnaýa galanok ýatan çöpü gallaranyk aňyrdan gelen ýeline şo kyrny gazatjak bolup ankalara aşýa. Aňyrdan gelen ýeli disiplina da başlaýa, arassaçylygam başlaýa. Öň edilmeýän zatlarym edilip başlaýa. Şoň ýalykda şeýle wagt göý bermän geçýäni yaranok diýilen soňmyr. Adamçylygyň edil gutoran bolmasa göý bererim kaň diýen. Ondan şo gyzyň enatysy bolsun, kim bolsun şolar bir uzak ýaşap, asyrlap ýaşap baranak görgüller, köp ýaşasy 80-90 ölüp gidýärler. Bir ölmäkä gyzam şo öz dogran çaňysyny görkezmän sen kim bolupsyň? Bir ýuwaş bolan soň şolar ýuwaş adamlar eken. Dilagy ýok, bir az ýaryp duran bolsa ugratsalar da gelerdi bolen. Bolan şolar ýaly bolýardy.